Ulayım. Yüküm gel otur dere bırak. Hadi geçsene adır onun. El peçte kıyın ortan adır. Böyle. Bulara macan at yarım. Alo. Alo, English okudu. Kovmi asma armada. Salamu aleyküm. Aleykümselam abi. Oğlum işte. Kovda şükür kovmi. Siyasi 20 yılına yetip gelyenler. Haberin var mı? Havarım ba şada da. Ha, çok da öyle basaraydı oysun. Ay aytmasan ay. Yanımda kar yağdı var bırak. Sen Kanada mıra değil kaydıyla. Gel dost gel. Aylara geçip gelyenler ondan muhterek de böyle mi? Aylık demeden Allah'ımıza da aslan ya ha. Böyle bor gel dost gel. Böyle sağ ol ya. Oğlanın can etme. Ava. İşkara diyala yıllığa sen nur yalga. Bugün sevda adama yana başladık. En büyük gariyetimiz ama bir giderli manttan geçenek. Şonam yazdırıp alacak kolyalar mı? Ulayım. Hayrat et pakka koşulmasın. Gelsinler gitsinler ödüm gürleşer. Böyle mi? Ödüm alarım gulayım sen koşulma. Ödüm aların niyan oluyunu var ya, orada turşolor. Bir ay deyip bir yıla çektirerler. On soňam begenç, dostlaryňa ýazga zat berip ýigrenji bolanyndan bermeýän ýigrenji bolanyň odur. Kynynynda barmydylar şolar sen ýanynda? Özümiz bir-birimize daýanyp diýen şu zatlara ýetdige arzularymyza. Kellem ağırtma. Kasa kulu ödüm koyuyorum alıp bilmesem. Ödü işin bilen ol bolýarmy? Şada bir hildäme gelligem belin aran diýip gada diýip sorap durmana. Ay yok be garyadı öz dostlarım da o ne olsun. Sen bol dostlar şunu yap erde gerek ha yürü baralı. Assalamu alaykum dost. Aleyküm. Dost. Oğum tap har mı? Dost kılataslar geldik mi? Yaxşı qoğmadın ha. İşler qoğma. Allah aşkına qoğma. Ay bir de ma gelenler şu öyle düşündü olsun. Gelen olsan gel. Söyleyeyim. Tamam. Salam ulayım. Salam gelin. Gel. Ne o futbolcular var. Gel garyadı. Näme geçecek? Bir ýeňrek tatly aýlyňmy? Näme geyeli garyadı. Ay indi asama bir futbol kızıklatırlı geyimiz. Ay futbol kovalası yok da otur şu. Köýnük goýupmaýarmy? An görüň anyň köýnük diýdiň taýda köýnük. Dur ýör görün. Ne köýnük urumyzda şular var. Aşakda da var ýöne köpelçik. Materiallara gowjak ene. O ne özme mepön yok soňra geljek diýseňiz başga da ýene getirjek. Ertede bir onu yok. Kadar şundan alyp alyberem. Geyini çıkan näme geyeli? Abi da bir ýakalza batnik geýeli. Giz aksam kada şular ýanca köýnekçiklerden sağlar. Bir de onda bir razmerlerden goýjursundan bir. Gül tat gerekmi agrak zat bolýar. Ay şunu in. Atma tonca bat geýeli. Hadi, Ha. Şol gowjak da. Bolýar adyr. Geç kafe zat şňadyr. Alyas razmerlerini bäzem tat ýa-ni. Bizde isleýän harydyň 10 manatdan başlaýa 150 manatda çenli. 150 manatdan gymmat harytlanmaz ýok. İsle futbol giýjekmi, isle köýnek giýjekmi? Makasinam jinsimi näme gerek bolsaň, ýerleşýän ýerimiz Taslama köçü. Ine Güldeminiň maňlaýyna kuruň gapdaljygyna sag gapdalynadyr. 74-nji doğamdyr. Aşakda nomerlaryny bellek geçer. Elmada ama harytlanmaz bilen size hyzmat edýär.